Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz, duaýy haýyrlaryňyz lutfu keremi bile kabul edipde, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Gyzgyn hawalarda, gysga gijelerde Gözümiziň nury bolan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gürrüňlerini, ýaşaýyşlaryny we onuň mübarek sahabalarynyň ýaşaýyşlaryny eşidip, imanymyza täsirlenip ders alarys diýmek, elbetde, ulykan zat nesip bolmakdyr. Elbetde, ulykan nygmat nesip etdigidir. We bi nygmatdan galmak, elbetde, heýf, ulukan nygmatdan mährum bolmakdyr. Hudaý Tagala ýurdumyzy parahat etsin, Watanymyzy emniýet edip, agzy birlikde iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Bir gijede inşallah Beýik Allah köklediginden iki mowzu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşynyň içinde iki waka o hem üçülenji waka inşallah indiki hefteden Ohot jeňi Medine-i Münewweräň Döwreginde bolan, Ohot dagyň ýanynda bolan jeň meýdany indiki hefteden başlajak. Bir gijede inşallah Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anhuň dünýeden geçişi we Pygambarymyz Hezreti Omaryň gyzy Hafsa enemiz Hafsa bilen izdiwaç etişini inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Pygamberimiz Medine-i Münewweräge barandan bir ýyl dolýar, ikilenji ýylda dolýar, 50 bäşlenji ýaşyň ahyrragynda. Ýagny hijri ýyldan ikilenji ýylyň ahyrragynda Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh dünýeden geçýär. Hezreti Osman Maz'un gysgajyk tanydaýly. Ýagny Bedr jeňinden soňra Mekge-i Mükerremeden baran sahabalaryň indi pygamberimiz sahabalary bilen Medine-i Münewwerede ýaşap bäda. Mekge-i Mükerremeden pygamberimiz bilen bahem baranlaň awwelin dünýeden geçen adam. Şu mahal inşallah baranyňyz barmadyňyzada Hudaý ýene barmadyňyzada nesip etsin baranlarada nesip etsin Medine-i Münewwere Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zyýaratgahy we ondan başga Jennetul Bakiýa. Şol Jennetül Bakyýada öwwelin jaýlanan sahaba. Jennetül Bakyýada Medine-i Münewweräň içinde sahabalaryň zyýaratgasynda Jennetül Bakyýada öwwelin jaýlanan sahaba Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Osman ibn Maz'un, Hezreti Osman ibn Affan, Osman Zünnureýnden başga Osmandy. On dördülenji nefer musulman bolan sahaba. Ol pygambarymyz Mekkeýi Mükerremedeka, muň özi Mekkeýi Mükerremeli-da. On üçülenji nefer musulman bolup, on dördülenji nefer şu Osman Maz'un razyýallahu anh. Innallaha ýa'muru bil adli wal ihsan diýen aýaty eşidende mu'min musulman bolýar. Hezreti Osman Maz'un Jennetul Bakyýada öwwelin jaýlanan sahaba. Musulman bolmaka-da, musulman bolandan soňram-da, häzir dini päk yslam gelmaka-da, agzyna bir gezek, bagyşlaň, arak almadyk adam. Kufr zamanynda, jahiliýet zamanynda, häzir päk din gelmäkä-de, Akly salym, özüniň şerefine, heýsiýetine, özüniň akylyny saklamaklyk, özüniň abraýy we özüniň aklyny namysy bilip-de, ömründe bir gezek agzyna arak almadyk adam. Ýogsa päk din gelmäkä, jahylyýet zamanynda, küfür zamanynda, dünýe boýunça garaňkylyklar alan zamanynda-da, Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh Agzyna arak alan adam däl. Allah Taala razy bolsun ondan. Häzir din gelmäkä Rasulullah jan gözümiziň nury Muhammed Habibullah sallallahu aleýhi we selleme pygamberlik berilmäkä-de Ol haram bolan aragy içmeýänmiş. Oň döwregindäki başga häzir dini yslam gelene ýoldaşlary beýleki içende aýdýanmyş, Inni la eşrabu şeýen ýuzhibu akli we ýuzhiku bi we ýezhaku bi men huwe edna minni. Men aklymy aýyrýan zady näme diýip içeýin? Özümden pes, özümden kiçijik oglanjyklary güldürýän zady näme diýip içeýin? Ýagny men içemden soňra menden bir herekatla dörär we özümden kiçi adamlar maňa güler durar meni masgara edip. Meň aklym bar, huşum bar, näme diýip ony içeýin diýip, jahiliýet zamanynda-da barmadyk adam, selimul fitrat adam. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Ýene bir däne hyzmatyndan aýdaýyn dinden, oňam inşallah pygamberimiziň ýagdaýyna bararys. Hezreti Osman Jennetil Bakygda öwwelen jaýlanan Osman, Osman Zünnureýnden başga Osman, Mekkeýi Mükerremede ka iň araplaň şahyry Labid diýen adam, beter şahyrmyş. Goşgy goşup duranmyşdyk kafyrlaň mejlisiniň içinde. O hem goşgusynda aýdypdyr, Ve kullu naimin la mahalete zail diýip. Her nygmat aýrylýandyr diýdigi. Goşgusynyň manasy şi. Goşgusynyň bir güşesi şi. Ve kullu naimin la mahalete zail. Şol arap kafir goşup duha. Her nygmat aýrylýar. Saglyk aýrylýar. Gülki aýrylýar. Her hoşlugyň ýanyna gynanmak ba diýdigi. O hem ýaňky Hezreti Osman Maz'un derrew turakana aýdypdyr, Kezebte! Fe inne naimel jenneti leýse bizail. Aýdýan kefiň ýalan boldy diýipdir, goşgusynyň öňüne geçipdir. Jennetiň nygmaty aýrylmaýar diýipdir. Jennetiň hoşlugy dowamly. Goşgyň içine sal diýipdir jennetiňki dowamlylygyny. Ohamyň goşgy mejlisi kesilipdir. Mejlis behem iýjek bolupdyr. O hem oturanlar aýdypdyr, goşgyňy gaýtadan oky diýip. O hem ol gaýtadan goşgy goşmaga durupdyr. Ve kullu naimin la mahalete zail. Her nygmat aýrylar gider diýip. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh gaýtadan aýdypdyr. Kezepte. Fe inne naimel jenneti leýse bizail. Jennetiň nygmaty aýrylmaýar diýipdir. Jennetiň nygmaty dowamly. Jennetiň nygmaty ebedi diýipdir. Lap iman terbiýet berilýän zamanyň içinde. Resulullah jan sahabalaryna mu'min musulmanlaryň kalbynda beýik Allah Tagalaň azamatyny we kyýamat güni we behişt we jähennemi mu'min musulmanlaryň kalbyna guýýan zamanynda Lab Resulullahdan ders alyp beren zamanynda gaty-any öwünde durupda, Seň aýtýan kefiň ýalan diýipdir. Umumy edip aýdyp bolmaýar munyňy diýipdir. Oňam ol şahyr özüniň döwregindäkilerine daýanyp, Näme biziň goşgy mejlisimiz şihilli bolmalymy diýipdir. Fekame sefihun minhum ila Osman Maz'un razyýallahu anh feleteme aýnehu fahzarrat ihda aýneýhi razyýallahu anh. Oturan samsyklaň biri, kafyryň biri, baryp hezreti Osmana Maz'una bile-billigi bilen urupdyr, gözüniň biri aýyply bolupdyr hezreti Osmana Maz'unyň. Gözüniň biri kör bolupdyr diýýän rowaýatlar-da bar, gözüniň biri gopupdyr diýýän rowaýat-da bar, gözüniň biri aýyply boldy, ondan beýläk diýýän rowaýat-da bar. O hem kafyrlaň biri bir gürrüň aýdypdyr. Sen yştyba etdiň, beýtmelidiň diýen ýaly edip, o hem hezreti Osman Maz'un aýdypdyr. Wa aýni as-sahiha la fakiratun ila ma laqiyat uhtuha. Ine bir gözüme aýyp boldy, bir gözüm salym diýipdir. Salym gözümde höwes edýä, şu aýyply gözüm ýanak bu gözüme-de Hudaý üçin bir zat degmezmika diýip gözleşip otyr diýipdir. Hyýal edamaň bir wagtda narahat boldum damyka diýip diýipdir. Salym gözüm gözleşip otyr diýipdir. Maňa-da bir zat degmermika Hudaý ýolunda diýip diýipdir. Muňa dagy men narahat bolýanmyka diýamaň diýipdir. Meň ülňim, meň göz öňüme tikip goýýanym Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabalar diýen sahaba. Şol hezreti Osmana Maz'un. Görüň Rasulullah jan bil adama näme eder indi. Hezreti Osmana Maz'uny gysgajyk tanydyk-da, ömründe arak içmedik. Kafirlik zamanynda-da Hudaý ýolunda gözi gopan adam haky aýdanda jennet barada o-da. Behişt barada haky aýdanda gözi gopan adam. Oňam Pygambarymyzyň 55-lenji ýaşynyň ahyrynda Osman Maz'un aýryldy diýip habar beripdirler. Fejaen Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem we kabbele beýne aýneýhi we huwe meýit. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gelipdir, görse üstüne zat örtügli. Üstüniň zadyny açakana mübarek hezreti Osmanyň dogry maňraýyndan iki gözüniň arasyndan ogşapdyr. Hezreti Osman aýrylygly ýaty. Ulamalar şundan ders alypdyr. Aýrylan adamyň maňraýyndan ogşamagyň işgali ýok diýip. Işgali ýok, belki hiç aýby ýok, belki sünnet öz bir zadyň bolýan bolsa diýipdir. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem açyp-da özüniň Hezreti Osmany gowy görýänligini belli etjek bolup, maňraýyndan ogşap, üstünden gözläp durupdyr. Sahabalar aýdýar, Fera'aytu dumu'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem tesilu ala haddi Osman Maz'un radiyallahu anh. Sahabalar aýdýar, Oham gördük Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dogry Osman Maz'unyň ýüzüniň üstünde durdy we Pygambarymyzyň mübärek gözlerinden ýaş akyp-da dogry Osman Maz'unyň ýaňaklaryna damardy diýýär Pygambarymyzyň mübärek göz ýaşy. Allah Taala we Allah Taalaň dostunyň dosty bolmak gowy zat dälmi? Allah Taalaň wefasy we Resulullahyň wefasyny Hezreti Osmany maz'una edip duran mähebbetini bir hormaty gözläň. Eý Habibullahdan bolan Muhammed Resulullahdan bolan hormaty gözle. Eý Muhammed Resulullahdan hormat görüp otyha. Tamam pygamberleň täjinden. Serdar alemden görüp otyha. Kyýamat gününe ol okan şefaatyň eýesi bolan Muhammedur Resulullahdan hormat görüp otyr. Pygamberimiziň mübarek iki gözi damyp duran müşrik, aýrylygly ýatan Hezreti Osmanyň mübarek ýaňaklaryna damyp otyrdy diýýär. O hem Pygamberimiz aýdypdyr, Ýa Osman! Fekad harajte mined-dunýa we lem telebbes minha bi şeý'in. Eý barakallah Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Eý Osman diýipdir Pygamberimiz. Dünýeden çykdyň. Dünýäň haram zadynyň hiç zadyna ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Eý, jawan dost! Mene sen! Eý, jawan dost! Eý, musulman! Harajte minha we lem telebbes minha bi şeýin. Dünýeden çykdyň, eý, Osman! Dünýeden haram zada ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Adam günäh iş eder, emma ýabyşmaz ahym harama. We lem telebbes minha bi şeýin. Dünýeden çykdyň, emma dünýeden bir zada ýabyşmadyň diýipdir. Haram zada özüň bulaşdyrmadyň. We bir rowaýatda-da aýdýar, Eý Osman, pygambarymyz aýdypdyr. Haram zat saňa ýabyşmady we sen-de harama ýabyşmadyň diýipdir. Nagadar owadan gürrüň. Eý, Osman, sen-ä harama ýabyşmadyň, emma haram-da seň gapdalyňdan gelip ýabyşyp bilmedi. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh, Ýar-y nikat raft ber çerhe berin, ýar-y fiskat raft der ka're zemin. To bimandi der miýany ançenan, Bi medet çün ateşi ez karewan. Eý jawan dost! Eý musulman dost! Gowy adamlar, Hezreti Osman-y Maz'un ýanaklar, bular-a uçdular jennete gaşyn, Allah Tagalaň rahmatyna gaşyn, beýik Allaň ryzaýatyna gaşyn. Ýary nikat raft ber çerhi berin. Iň ýokarky derejelere bardylar. Olar-a gitdi. Hany şol adamlar barmy şu mahal? Hany şo öwlüýalar, şol ulakan sahabalar barmy? Ýok. Ýa fiskat raf der ka'ri zemin. El çek bu gürrüňlerden diýen adam-da, o-da ýeriň etegine gaşyn gitdi diýipdir. Emma ikimiz galdyk indi ýeriň ýüzünde. Şu gürrüň bir agyr gürrüňmi? Ýa ýalan gürrüňmi? Ýa akyldan, wyždandan haryç gürrüňmi? Emma ikimiz galypdyrys şu mahal. Olara asmana gaşyn, pesde-de ýeriň etegine gaşyn. Indi özümizde aramda galan. Haýsy ýoly intihap etmeli? Beýik Allaň rezaýaty, Rasulullah janyň muhabbeti. Är gadamyny gezseň, är dek bolar sen diýýär Magtymguly işan. Şol beýik adamlaň yzyna düşseň, şolara meňzäberseň, asmanlara gaşyn çykarmazmy? Elbetde çykarar. Birje gürrüň aýdaýyn, oňam ýene yzyny alyp gideýin gürrüňiň. Eý jawan dost! Eý mu'min musulman! Bir gürrüň aýdaýyn. Qila li ahadil fasiqina bima la tatubu ilallahi azza we jelle. Bir wagt bir haram iýip, haram gülüp, haram içip gezip beren adama aýdylypdyr, ýaşy ulukan bolandan soňra, Seň wagtyň bolmadymy, beýik Allaň dergasyna ýykylyp-da, özüň ýokdan bara getiren kadyr Allaň azamatynyň beraberine töwbe etseň bolmadymy diýipdirler. Onda ol adam aýdypdyr, Fekale, Uhawile daimen en etube ilallahi azze we celle, la estati'u. Hemişe ýadyma düşýär diýipdir, bilýän imanyň gowy zatdygyny, Allah Tagalaň dergasynda ýalbaryp durmak gowy zatdygyny bilýän diýipdir. Ýöne şi, Hudaýa diýipdir, Hudaýyň dergasyna gaçyn gitjek bolamda, öňümde bir diwar bar ýaly gidip bilemak diýipdir. Ýagny gallak bolupdyr. Ýagny üsüsine bolupdyr. Kän bihormatçylyk edipdir. Allah Tagalaň dergasynda kän biedepçilikler edipdir. Kän fursatlaryň gadyryny bilmändir. Bilýän hakdygyny diýipdir. Ýöne şu gün gideýin diýemde başaramak, ertide başaramak, Araz aýda başaramak, gurbanlykda başaramak, hajyda-da başaramak, öňümde bir diwar da bar ýa Allah diýipdir. Öňde diwar ýok kaş mahal, fursat baka, nemet baka. O adamlaň yzyna düşjek bolmalydyr. Bu ötegçi zamanyň içinde. E nagat çalasyň geçýär zaman. E ýaňja otydyk bir hepde geçipdir. Bir hepde bir ýyl geçipdir. Resulullahyň zindigi namasyny başlaýyl diýdik. Bir ýyldan kän geçip barýar. E nagat ötegçi zamanmy? Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh dünýeden geçdi we Resulullah jan üstüne baryp, maňryýyndan ogşap, iki gözüniň arasyndan ogşap üstünde durup, Resulullahyň Muhammed Mustafaň gözlerinden ýaş akyp Osman Maz'unyň ýaňagyna dammaga durupdyr. Febeketin nisa'u, feje'ale Umar razyýallahu anh ýuskituhunne. Oňam Resulullahyň aglap durşuny görüp, zenanalar aglamaga durupdyrlar gygyryp. Oňam hezreti Omar, Goýuň, goýuň diýip, bulaň sesini ýatyrypdyr. Oňam ýene-de rahmatul lil alemin bolan, Habibullah bolan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hezreti Omaryň elinden tutup, Otur hezreti Omar diýipdir. Oňam pygambarymyz dür seçmäni durupdyr. Istagfirullah. Gygyryp aglamaň diýipdir. Estagfirullah diýiň diýipdir. Ýöne ibkine. Gözüňizden ýaş aksa akybersin diýipdir. Näme üçin? We iýakunna na'iqaş-şeýtani. Haram ses etmäň. Şeýtan sesini etmäň. Wa-weýla diýip gygyrmaň. Innehu mehma kana minel aýn fe minallahi taala we minar rahmet. Wa ma kana minel ýedi wel lisan fe mineş-şeýtani. Oňam pygambarymyz aýdypdyr, Musybat ýetişende gözüňizden ýaş aksa, ol Hudaý tarapyndan, ol rahmat, mihribanlykdan bolýandyr, hiç aýby ýokdur diýipdir. Gözden bolan zadyň, gözden akýan ýaşyň işgali ýok. Wa ma kana minel ýedi wel lisan fe mineş-şeýtan. Emma musybat ýetişende eliň menen herekat çykarsaň, eliň menen bir zat döwseň, eliň menen ýüzüňe kelläňe ursaň, ýa diliň menen biderek zat aýtsaň, bu haram bolar diýipdir. Bu şeýtandan bolar diýipdir. Eliň menen aýtsaň Allany, diliň menen aýtsaň Allany zikr et, eliňde gymyldatman dur, ýüzüňe kelläňe urma diýipdir. Musybatda gözüňden aksa hiç işgali ýokdur, näçe aksa akybersin diýipdir. Ol mihribanlykdan, rahmatdan bolýan zat diýipdir. Emma eliňiz bilen ýa diliňiz bilen bir zat aýdamaň. Näme meň günüme bijire düşdi, näme Hudaý pagat maňa şeýtdi ýa bir zat diýipdi, biderek zatlar aýdagamaň diýipdir. Musulman adam, imanly adam nahaýat hoş wagtynda we nahaýat narahat wagtynda özüniň kontrolyny elden bermez. Hulasy ders şe. Beter hoş wagtynda döwregindäkiler gülşüp durka we beter narahat wagtynda dünýä tamam ýygnanyp durka, darygyp durka iki ýagdaýda-da özüni elden bermez-de, belki beýik Allany zikr edip oturar. Gürrüň yzyndan ders alaýlyň, gowy gulak asyň. O hem hezreti Osman Maz'uny ýuwup, jaýlap kefellänlerinde gowy ders alyň bu gürrüňden. Bir rowaýatda zenanasy, bir rowaýatda başga bir ýaşuly zenana aýdypdyr. Şehadeti aleýke lekad akramakallahu taala hani'en leke el-jenneh ýa Osman diýipdir. Zenanalaň biri aýdypdyr, öz zenanasy diýeýli. Men şaýat bolýan Hudaý seni jenneti eder diýipdir. Indi şoň daşyndan gygyryp otyr hezreti Osmana. Osmana mazuna. Men şaýat bolýan sen jenneti, aý jenneti hoş bolsun saňa diýip, şikesi aýdypdyr. Men umyt edýän Hudaý seni jenneti eder. Ýa inşallah sen jennetidirsiň bu kepler aýtmandyr. Bir forma edip aýdypdyr Hudaýa hökmetýän ýaly edip aýdypdyr. Bu jenneti bolmaly ahym diýen ýaly edip aýdypdyr. Resulullah jan men aýdypdyr. Gaharlanypdyr ýaňky zenana. Häýt näme diýýäň sen diýipdir. Men pygamber Muhammed Resulullah bolup baýat jenneti bolmaly bolaryn diýip hökmetip bilemak diýipdir. Näme diýip bikefa aýdýaň sen diýipdir. Bir Osman Maz'un ike Resulullahyň gözünden ýaş akyp, mübärek ýaňagyna daman adam ha. Pygamberimiz iki gaşynyň arasyndan maňryýyndan ogşalan adam aýdyp otyr. Näme sen Hudaýa hökmetjek bolýaň diýipdir ýaňky zenanaga. Jenneti baýat bolmaly şikefi aýdanda ýaňky zenana aýdypdyr. Femen yukrimuhullahu taala. Ýa Resulallah diýipdir. Şu Osman jenneti bolmasa kim jenneti bolsun diýipdir. Her gaýsymyzda geljek sual-la şu. Resulullah jan gör derman jogabyny. Gör dürdäne jogabyny. Gör bereket jogabyny. Rahmatan lil aleminiň jogabyny gözle. Ol näme diýdi? Femen yukrimuhullahu taala ba'de zalika. Şu jennete girmese kim jennete girmeli? Ya Resulallah, hada sahibuka, hada farisuka. Bula seň ýoldaşyň, seň sahabaň. Pygamberimiz jogap beripdir. Wallahi inni le arju lehul haýra. Bihasbiki en tekuli kana yuhibbullaha taala we rasulehu. Kana yuhibbullaha taala we rasulehu. Onda sen aýt, men aýdýan diýipdir. Nämäni? Hudaý Taaladan gaty umydym kän, şuňa jennet berer diýip, şijretde aýt diýipdir. Gör, aýadyň içinde, häzir jaýlanmaka, kynçylyk ýagdaýda, gyssanyp duran ýagdaýynda-da sahabalaryny Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberinde biedepçilige ejaza bermeýänmişdik. Ýogsa kän fasylasy ýok ki ikisiniň. Ol aýdypdyr, Jennet mübärek bolsun saňa diýipdir. Resulullah-da aýdypdyr, Hudaýdan umydymyz kän jennete salar diýip, şijretde aýt diýipdir. Jenneti bolmasa bolmaz ahym diýip aýt diýipdir. La adri ma yuf'alu bi we la bikum. Men Muhammed Resulullah özüm aýdyp bilemak, hökman jennete ýetmese bolmaz ahym diýip diýipdir. Hudaý Taala barada edebimize gaýym bolaýlyň diýipdir. Ýöne bir zady aýt diýipdir. Hudaýdan gowy umyt edýäs, bir, yzy, Bihasbiki en tekuli kana yuhibbullaha taala we rasulehu. Sen şuny aýt, Osman Maz'un Allany gowy görerdi we Allaň Resuly bolan Muhammedi gowy görerdi, şike faýda diýipdir sallallahu aleýhi we sellem. Oňam Resulullah jan bijir açyklandan soňram ýene zenanasy narahat bolupdyr. Bä bi kefinden Osmana Maz'un bir günäkär adammykam? Resulullah jan muny Osmana Maz'undan çürim bi kefe aýtdy, narahat bolup ýatypdyr agşam. Fe ahzanani zalika fe numtu fe uritu li Osman aýnan tejri, aýnan tejri, aýnan tejri. Oňam zenanasy dişinde görüpdir. Bir çeşme akyp dur, çeşmede Osman-y Maz'unyňky diýlipdir. Turdum, ýortup Resulullahyň ýanyna bardym we aýtdym, Ýa Resulallah, dişimde bir çeşme gördüm. Aýdylýar şu Osman-y Maz'unyňky diýip. Resulullah näme jogap beripdir? Zâke amaluhu ahrajahu's-salâseh, senetli gürrüň. Osman-y Maz'un ozal jany sag wagtynda, jany baka bir gowy işleri edipdir, aýrylandan soňram-da jerýan bolupdy, sadaka-y jariýesi barmyşdyk diýipdir. Ýagny adam nagadar gowy zat, adam ölüp gidenden soňram, amaly kesilenden soňram yzyndan bir akyp duran bir sogap iş edip gidipdir. Zäke amaluhu. Oň akyp duran çeşmesi bir gowy iş edipdir. Bir bendä Kurany Kerim öwretipdir. Mesjit salnanda Hudaý üçin kömekleşipdir. Ýa bir köpri salnanda, ýa suw çekdiripdir, ýa ylym öwretdiripdir. Ýa ylym öwretmege sebep bolupdyr. Ulumy dini galmaga sebep bolupdyr. Ýa bir salyh ferzend oglan-uşak terbiýet beripdir. Eý bar Hudaýa, meň atamyň, enemiň günäsini geç diýip, ýol yzyndan doga edip otyr. Zäke amaluhu. Ulakan bir gowy zat dälmaý? Adam dünýeden geçenden soňram, eý jawan dost, eý musulman! Adam dünýeden geçenden soňram-da yzyndan biraz akyp dursa, zol sogap baryp dursa, el-aýak, göz-gulak gymyldaman daş ýaly bolup ýatan adamyň ýol amal edip duran ýanak sogap gelip durmaly. Ulakan nemet dälmaý? Osman Maz'un razyýallahu anh, ýaňy pygamberimiz bir edep barada, Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberine kän keplemesizlik barada öwretdi. Emma hezreti Osman Maz'unyň derejesinden hiç zat kemelenak. Eden amalyndan aýdypdyr. We amara bihi sallallahu aleýhi we sellem fedufina bil bakiýa. Pygamberimiz aýdypdyr, Awwelin nefer Jennetil Bakiýada jaýlanmaly adam şu diýipdir. We huwe awwelu men dufine bil Bakiýa. Oňam jaýlanlaryndan soňram Pygamberimiz öz mübärek eli bilen Hezreti Osmanyň mübarek gabryna eli bilen gum guýandan soňram sahabalarynyň birine aýdypdyr, Şu ulakon daşy bärik al-da gel diýipdir. Felem yutikha. Oňam ol sahaba göterip bilmändir ol okan daşy. Pygamberimiz aýdypdyr, Fej'alha inda kabri ahi a'rifuhu biha we adfanu ileýhi men defentu min ehli. Şu daşy getirdi şi Osman Maz'unyň başujunda goý diýipdir. Soňram-da tanaýaýyn diýipdir. Öz ogul-gyzymdan bir nefer aýrylsa şu Osman Maz'unyň gapdalynda goýjak diýipdir. Ibrahim jan aýrylanda Osman Maz'unyň gapdalynda goýýar. Resulullahyň öz ogly. Hezreti Zeýnep selamullahi aleýha aýrylanda Osman Maz'unyň gapdalynda goýýar. Şu daşy göter-de al-da gel diýipdir. Şu Osmanyň başujunda goý, öz içerimden bir nefer aýrylsa şoň gapdalyndan goýup başlajak diýipdir. O hem ol sahaba daşy göterip bilmändir. Onda dur bärik maňa ejaza ber diýip, Pygambarymyz mübärek elini çermäp, mübärek bilik bileklerini ada kökezip, sahabalar aýdýar, mübärek bileginiň agyny gördük, Pygambarymyz elini çermäp daşy göterip özi goýdy diýýär. Eý bu hormat näme? Bu izzet näme? Bu dereje näme? Muhammed Resulullah şu işleri edip otyr. Habibullah şu işleri edip otyr. Ýeriň ýüzünde azan çekilende ady tutulýan adam ha. Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Ýer ýerlerde, derýalaryň içinde, jeňňelleň içinde, şäherleň içinde, gabat ýerlerde, dereleň arasynda, kafir musulmanlaryň ýurdunyň içinde, ýeriň ýüzünde her ýerlerde Hudaýyň huzurynda durjak adam Resulullahyň adyny tutup namaz okylyp-da, şeýle bir eziz adamyň edip duran işi-ha. Elini çermäp, daş göterip goýup otyr gabrynyň başynda. Men tanyjak şuň gabryny diýip otyr. Tä hem zyýaratyna geler ýaly we hem öz içerimden şoň ýanynda jaýlaryn diýer ýaly. Adamdyr namartdyr. Emma Hudaýyňky durşuna wepadyr. Hudaýyň dostunyňky durşuna wepadyr. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh inşaallah elbetde bi gijede has ruhy hoşdur inşaallah. Oň zikri haýry bilen akyp duran çeşmedir da 1400 ýyl soňram şoň gürrüňi agzalyp 1400 ýylyň içinde-de agzalyp oty. Hiý bolmany şu mahal agzalyp fakat şoň ýaşaýşy ýaşaýşy fakat aýrylyşyny gürrüň edeňde adamyň imanyna täsir goýýar. Aý akyp duran çeşme dälmi şi? Hudaý bilen bolmak ulakan dereje dälmaý? Adam dünýeden geçende siňek ölen ýanak bolup gitmek bir biçärelik, betbagtçylyk dälmaý? Adam dünýeden geçende bir mert bolup, bir bitin kän adam dünýeden geçen ýanak, bir ummat geçen ýanak bolsun-daý? Eý jowan dost, eý musulman, ikimiziň gürrüňimiz ha. 1400 ýyl üstünden geçmeli, täzeje gürrüňler bolup durmaly, ders gürrüňleri bolup durmaly, ýagny bir gürrüňler bolmaly ki, şony agzaňda adam Hudaýa aşyk bolýar. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh Awwelin jenneti Bakygda jaýlanyp-da, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň-de mübarek 50 bäşlenji ýaşy dolup, 50 altylanjy ýaşyna girýär. Enemiz Hezreti Hafsa Omar al-Faruk razyýallahu anhuň gyzy. Adamsy aýrylýar. Kim? Ýagny Hezreti Omaryň damady köreköne aýrylýar. Hezreti Hafsa dul zenana bolup galýar. Hezreti Omar aýdýar, Teaýýemet Hafsatu. Gyzym Hafsa dul zenana bolup galdy, adamsy aýryldy. Ateýtu Osman ibn Affan razyýallahu anh, fe araztu aleýhi Hafsa. Hudaý üçin mert adamlar bular. Heýf ki bular fakat indi fat hekaýa kyssa bolup galypdyr. Gyzymyň adamsy aýryldy, muddeti geçenden soňra Osman ibn Affanyň gelip özüne aýtdym, gyzym Hafsany saňa bereýin diýip aýtdym. Adamsy aýryldy diýip. Oham Hezreti Osman aýdypdyr, Seanzuru fi emri, göreýin diýipdir. Birnäçe gün geçipdir, Hezreti Omar-da gözleşip duranmyşdyk. Musbet jogap berer diýip. Bolýa diýer diýip. Näçe günden soňram aýdypdyr, Kad beda li alla atazawwaja. Maslahat bilmedim, aljak däl diýipdir. Näçe gün geçdi, maslahat bilmedim diýipdir. Hezreti Omar razyýallahu anh, Hudaý üçin merd adamlary gözläň. Feşeka Omar razyýallahu anh ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem fi rawaýatin. Oham Hezreti Omar bir rowaýatda Pygambarymyza baryp narahat bolup. Zeýrenipdir. Meň gyzym Hafsa adamsy aýryldy, şony hezreti Osmana aýdamda, a sen jogap bermedi diýipdir. Pygambarymyz näme diýipdir? Narahat bolma diýipdir. Ýetezewweju Hafsa men huwe haýrun min Osman. Narahat bolma diýipdir. Seň Hafsa gyzyňy bir adam izdiwaç etjek, Osmandan gowy adam diýipdir. Resulullahyň özi-de, ýöne hezreti Omar häzir düşünmändir. Ýetezewweju Hafsa men huwe haýrun min Osman. Osmandan gowrak adam izdiwaç eder oň menen diýipdir. Oham hezreti Omar bu gürrüňden soňram Felakitu Aba Bekrin Siddik razyýallahu anh. Hezreti Omar aýtýar. Ebu Bekr Siddiga sataşdym diýýär. Fe aradtu aleýhi Hafsa. Oňa aýtdym, Osman aljak däl diýdi. Sen meň gyzym Hafsany aljakmy diýdim. Hezreti Ebu Bekr Syddyk fesamete, keplemändir. Ne hawa diýipdir, ne ýok diýipdir. Ne görerin diýipdir, ne görmerin diýipdir. Hezreti Omar muňa narahat bolupdyr. Hezreti Omar aýdýar, bir niçe gün gözleşdim, sümme hatabaha Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Bir niçe gün soňra Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem gyzyň bilen men izdiwaç etjek ejaza berseň diýip, gudalyga geldi diýýär. Aha, men-de gyzymy Resulullah jüfledim. Hafsa näme boldy? Enemiz Hafsa boldy. Ummul mu'minin Hafsa boldy. Razyýallahu anha. Resulullahyň äwwelki zenanasy enemiz Hadija, ikilenji enemiz Sewde, üçülenji enemiz Aişe, dördülenji enemiz Hafsa boldy şu mahala çenli. Hezreti Hadija dünýeden geçdi. Enemiz Sewde, enemiz Aişe, enemiz Hafsa bar indi şu mahal. Oham bu gürrüň galdy izdiwaç tamam boldy. Gulak asyň. Oham Hezreti Omar Ebu Bekr Siddiga sataşypdyr. Oham Ebu Bekr Siddik aýdypdyr, Lealleke wejedte aleýye hine aradte aleýye Hafsa. Sen ol Hafsany maňa aýdaňda, men keplemän duramda kyn gördüň, heý diýipdir. Hezreti Omar aýdypdyr, Hawa, sen maňa jogap bermäňde men beter kyn gördüm diýipdir. Aba Bekrin Siddik näme jogap beripdir? Gale Siddiku, Men şo wagt saňa jogap bermedigim, illa enni kuntu alimtu enne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kad zekeraha, felem ekun li ufşiye sirra Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Men saňa jogap bermedigim, men şondan öwünçä, birniçe gün öwünçä pygambarymyzdan eşitdim, Hafsany meň ýanymda agzady, men şoň bilen izdiwaç etsem nähilli diýip. Oho, men-de şony saňa aýtmadym, hatda sen begendirjek-de bolup aýtmadym, näme diýip, şony şaýat Resulullahyň nazary äwez bolan bolsun we Resulullahyň sirri gürrüňini aýdyp biljek däl, ejaza bermäkä, ejaza bermäkä aýdyp biljek däl diýipdir. Musulman adamyň syrry gürrüňini aýtmana ejazam ýok diýipdir. O-da Resulullahyň syrry gürrüňini. Keplemedigim şondan çürin diýipdir. Şony bilýärdim Resulullah Hafsany agzaýardy. Sen-de maňa aýdyp otyň. Ýo maňa aýdyp ýörme ony Resulullah agzap dur diýen bolsam, Resulullah maňa ejaza berenak halkyň ýanynda aýdyp edip diýipdir. Syrry gürrüň aýdyp biljek däl diýipdir. Şondan çürimde keplemedim. Ne hä diýdim, ne mä diýdim diýipdir. Izdiwaçda boldy diýipdir. Enemiz Hezreti Hafsa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen bir gysgajyk derslerini aýdan tamam edin, aňyrsy 4-5 dagygada inşallah. Wagtymyz da boldy. Olaryň hemmesiniň izdiwajy Hezreti Osmana, Hezreti Ebu Bekr Siddiga we soňram Resulullah aýtýar. Bularyň gapdallaryndan myzahym ýok. Bir gyz oglan izdiwaç etjek bolsa şu mahal, näme diýip öz içerisinden asylyp başlaýarlar. Näme diýip daşarsyndan asylyp başlanmaly. Eý musulmanlar, eý mu'minler, eý Allaha we pygambere imany bar bendeler. Aýa, bir halal izdiwaj, bir gyz oglan, gyz oglan, bir mujerred oglan menen ne izdiwaj etjek bolsa, şoň daşyndan asylyp myzahym bolýan kän, şu oglandan bir aýyp tapyp, ýa gysga, ýa uzyn, ýa maly bar, ýa ýok, ýa palan ýeri aýyby bar diýip-de, şony garaz izdiwaç etdirmeliläden, Şony şeýtdirip-de alyp galyşy ýanak, bagyşlaň, bir haram işi etjek bolsa, hatda ýakyn garyndaşy-da bilýär şoň haram irtibaty bardygyny. Hemmesi şony bilmän şik bolýar. Haram kepleşýänliginden çürim, haram gülüşýänliginden çürim. Hatda enesi dagy-da bilende şoňa zat diýenakda. Emma şu halal izdiwaçdan çürim hemmesi aýbyň yzynda gezmeli. Aýa musulmançylykmy şi? Aýa kyýamat mesuliýet agyr bolmazmy? Aýa çyndan Muhammedur Rasulullah diýip-de şoň perçemiň teginde ýaşamakmy şi? Bir merd adamlary gözläň, bir muzahemetçilik ýok gapdalyndan. Allah Taalaň buýrugynyň beraberine Hiç muzahemet ýok, belki hemmesi kömekleşip otyr şoňa. Daýza ejekeden, ýakyn garyndaşyndan tä daş. Izdiwaç bolsa gowy zatdyr diýip, Allaň buýrugyny tutýarlar. Taawanu alal birri wat-takwa we la taawanu alal ismi wal udwani wattaqullah. Innallaha şedidul ikab. Allaň buýrugy. Haýyr zada, Hudaýyň söýjek zadyna ýerli-ýerden kömekleşiň diýýär Hudaý Taala. Eý gelinler, eý ejekeler, eý musulman aýal-ogullar, izdiwajyň öňüne geçmek haram zatdyr. Hudaýyň söýjek zadynyň öňüne geçmekdir. Hudaý aýdýar, gowy zat boljak bolsa, kömekleşiň ýerli-ýerden diýýär. Ve la taawunu alal ismi wal udwan. Haram kepleşjek, haram sataşjaga öýüň açaryny berme öýüň ol geljek adama diýýär. Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar. Haram ýerde kömekleşilýär. Bilip-de dur, aý bir dili bilen ýalandan aýdýar, men-ä aýtdym özüň bilýäň etmeseň-ä gowy bolar diýip diliniň ujy bilen. Emma ol halal ýyldan çürim, jany bilen asylyp, mal harç edip, wagtyny geçirip, şoň öňüne geçjek bolup muzahym bolunýar. Hany Hudaý üçinlik? Hany musulman adamyň tamam herekaty Hudaý üçin bolmak? Näme diýip bahylçylyk bolmaly? Näme diýip hasadet bolmaly? Bular hemmesi Hudaý üçin bolansoň, hiç muzahymatçylygy ýok. Ýene bir gürrüňini aýdaýyn, iki-üç dakykada tamam edeýin. Görüň, howsala bilen gulak asyň şu birini. Eý öýlenjek dostlar! Resulullahyň syryny aýtjak däl diýipdir. Şu mahal bir gyz oglan gelin boljak bolanda, bir oglan öýlenjek bolanda, ikisi biri-birini tanaýanak-da, oham erkek oglanyň tarapy gyz oglanyň gelip mähellesinden soraýar. Falanydan, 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 falanydan soraýar. Oham biri aýdýar, biderekdir diýýär. Biri aýdýar, gowudyr diýýär. Biri ýalandan aýdýar, biri dogrusyny aýdýar, biri bahylçylyk etýär, her kim bir zat aýtýar. Bu bir jamada bolýan zat. Sen men iki baryp soraýas, falany falany bäş nefer, biri soň şoňa biderek diýipdir şo gyza, biri ene-atasyny ýamanlapdyr, biri özüni ýamanlapdyr, biri-de öwüpdir. Şu zat serdir. Oham bil oglan şo gyz bilen izdiwaç edýä, soňram oturyşyp dukala aýdýa, men seň mähelläňe baramda, palany seni öwdi, palany seni ýamallady, palany seň ene-ataňy ýamallady, palany-da saňa beýtdi diýýä. Şu zat mesjidiň mihrabynda otyn haram zat. Şu zat şugullyk. Şu zat adamy azabyl gabra ýetirýän zat. Näme diýip ser zady aýdýaň zenanaňa? Näme diýip bir nefer hala çyny bilen aýdypdyr, hala ýalan aýdypdyr. Näme diýip gelip ony indi aýtmaly bu bendeden çürim? Ýa gaýyneneňe gaýynataňa baryp aýtmaly. Palanyla sizi ýamanlady, palanyla sizi öwdi diýip. Nemimäni ýaman diýdi şehedin, suhan çyn bolsa ham bolma suhan çyn. Resulullah fuzulçylygy azabyl gabra ýetirer diýipdir. Näme diýip fuzulçylyk etmeli erkek adam bolup? Palan ýyla seni ýamallady, palan ýyla ýamallady. Ýamallasa ýamallasyn, bu bir sirri zat, öz içiňde saklamaly. Sen musulman ahym. O bende ýagşylyk edip aýdypdyr ýa ýamanlyk edip aýdypdyr. O tamam boldy, ol aýtjagyny aýtdy, öz mesulyýeti kyýamat. Emma sen men näme diýip soňam zenanaň ýanynda aýtmaly, falanylar seni ýamallady, falanylar seni öwdi diýip, bula bir sirri gürrüňdi. Ýa zenana tarapda şeýle. Erkoglanyň nähilli diýip, erkoglanyň mähellesinden gelip soraýa, oňam erkoglanyň mähellesinden biri öwýä, biri ýamanlaýa. Soňram zenana şol gelin adamsynyň ýanyna, soňram soňam öwrenişenden soň aýdýa. Sen tahkyk edemizde, palanylar seni ýamanlady, palanylar seni ýamanlady, olaň aralarynyň kine-kuduratyna sebep bolmaly. Iş bitenden soňram, izdiwaçdan soňram, Nemimäni ýaman diýdi şehedin, Suhan çyn bolsa ham bolma suhan çyn. Aýtýan gürrüňiň dogry gürrüň. Suhan çyn. Emma sen suhan çyn bolma. Haram zatdyr. Hudaý ijaza bermeýän zady. Aba Bekrini Sytdygy gözle, begendirýän gürrüňi aýtmandyr. Men Resulullahyň syryny aýtjak däl diýipdir. Ine, Felem ekun li ufşiye sirra Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Syr diýýäniň amanatdyr. Fuzulçylyk diýýäniň dinimizde haram zatdyr. Kepçilik diýýäniň musulmanyň erkegine-de gelişýändir, heleýine-de gelişýän däldir, erkegine-de gelişýän däldir. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala görjegimizi gowulyk etsin. Halal izdiwaçlar, halal gezmek, Hudaýyň söýjek formasyna gezmek nesip etsin inşallah. Är-heleýleň arasynda mähebbet, Hudaý üçin izdiwaç nesip etsin inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Ulamalarymyz milletimiziň ittihad we agzybirliginden aýyrmasyn inşallah. Mysafiratda, hytmatda, gurbatda, başga müşkilli doganly hemmelerine Beýik Alla ýar bolup asan etsin inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň. Ötenleň ruhuna bagş edip il-gün Watanymyza doga ederis inşallah. Okyberiň. Amin ya Erhamer Rahimin bi rahmetke ya Erhamer Rahimin. Maşallah. Gaýrat ediň. Fursatdyr bu günler.